Aşgabatyň bazarlarynda gök önümler we miweler ýaly köp azyk önümleri peýda boldy we bahalar birneme arzanlady. Barlykda döwlet dukanlarynda ullakan nowatlar saklanýar, adamlar uly kynçylyk bilen çörek satyn almagy tinanşýar. Aşgabatdaky habarçylar bazarlarda miweleriň we gök önümleriň biraz arzan bahadan peýda bolmagynyň paýtagtyň ýaşaýjylaryny begendirenligini aýdýarlar. Uzak wagt bäri ýetmezçilik edýän beýleki azyk önümleri hem satuwda peýda boldy. Bol miweler Erandan gelýär. Russiýa Federasiýasyndan gelýän önüm hem köp. Dukanlaryň hemmesinde şol sanly täzirçilik dukanlaryna öň paý hökmünde satylan import edilýän towuk buğutlar bar. 21 manada yerli towuklar hem bar. Daşary ýurtlardan getirilenler hem bar. Has gymmat. Ýumurtga hemme ýerde köp. 30 santy 22-den 28 manada çenli aralykda satylýar. Adamlaryň ätiýaşly üçin hem satyn aljak bolmaýarlar. Dip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 14-nji ýylda gurrun berdi. Paýtagtyň bazarlarynda käbir et önümleriniň bahasy hem arzanlapdyr. Teke bazarynda köp talap edilýän we garyplar üçin el ýeterli towuk ýürekleri, böwrekleri, daşlyklary, towuk aýagynyň iň aşaky bölekleri, ganatlary köp. Dip habarçy aýdýar. Onuň sözlerine görä köp dukanlarda süýje konserwirlenen nimetleriň dürli görnüşleri, yaramlylyk möhleti utarmasa da arzanladylan bahadan satuwda peýda bolupdyr. Geçen hepdeniň dowamında köp dukanlarda we bazarlarda ýöneki ösümlik ýagynyň bahasy hem biraz aşaklapdyr. Bu aralykda çörek iň talap edilýän we islenilýän azyk önümi bolmagynda galýar. Paýtagtyň sewda nokatlarynda bir çörek 4-5 manada satylýar, döwlet dukanlarynda şol bir çörek 1 manada durýar. Döwlet dukanlarynda bu subsidiýerlenen bahadan çörek adam başyna 3-den köp satylmaýar. Bu buhanka çöregi ullakan nowatlarda durup satyn almaly bolýar. Nowatlar ir sekerde başlanýar, ema çörek satylyp başlan soň bir sagadyň içinde gutarýar. Habarçynyň belleşi ýaly bu çöregiň hili gatypes. Çörek bir günden yaramsyz bolýar. Sebäbi ol zaýalanan uğundan meşerliýär. Döwlet çöregini satyn almak üçin adamlar ýerden 5-den 6 senli gıykylyk edýärler. Dip habarçy aýdýar. Onuň sözlerine görä paýtagtda çörek ýetmezçiligi soňky bir hepdeniň içinde hasam erbetleşipdir. Ol çöregiň dukanlara örän az getirilýänligini, käbir dukanlara asla eltilmeýänligini, munyň sebäpleriniň biriniň bolsa çörek bişirýän karhanalaryň diňe biriniň işlemegi bilen baglydygyny aýdýar. Azatlyk radiosu çörek yetmezçiliginiň sebäbini resmi çeşmelerden anyklap bilmedi. Ýurdun häkimetleri çörek yetmezçiliginiň sebäbini düşündirmeýärler. Azatlyk bilen görleşen ýurt içindäki habarly bilermenler bolsa unyň we çöregiň ýygyderli ýüze çykýan yetmezçiligini Türkmenistanda öndürilen buğdaýyň hasylynyň pesligi bilen baglaşdyrýarlar we hökümetiň her ýylda ýurtda 1.400.000 tonna buğdaý östürip ýetişdirilýänligini öňe sürýänligine garamazdan ýurdun özüne üpçün edip bilmeýänligini belliýärler. Türkmenistan buğdaýy Orsetden we Gazagstandan satyn alýar. Türkmen häkimetleri importyň muktary barada resmi maglumat çap etmeýärler. Bu aralykda Gazagstan barada işäwirlik we ykdysadyýet maglumatlaryny çap edýän LS neşrine görä Gazagstan Türkmenistana eksport edýän buğdaý we galla önümleriniň göwrümini şu ýyl azaldypdyr. 2023-nji ýylyň ilkinji 4 aýynda geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende Türkmenistana satylan Gazagstanly gallanyň muktary 38%-den köprek, unyň muktary 63% azalypdyr.